Türkmenistanda ençi meýillap häkimetleriň ýygyderli gysyşlaryna we güýç gulluklaryň sütemine tedewar edilen Hudaýberdi Allaşowyň ýogalmagyna 1 ýyl boldy. Azatlyk radiosunda diňe 3 ay işlänligi üçin 8 ýyllap zorluk süteme ýygyderli tedewar edilen Allaşow ýogalanda 35 ýaşyndady. Türkmenistanda adaty raýatlaryň ýüzüýiz bolýan gündelik ýagdaýlary şol sanda paxtaçylyk buwdagyndaky mejburi zähmet, azyk gytçylygy we döwlet edara kärhanalarynyň işgärleriniň zähmet haklarynyň gijikdirilmegi ýaly derwaýat meseleler barada ýurdun içinden habar beren Allaşow udaga çeken ýydarlamalardan soňra 2024-nji ýylyň 13-nji awgustunda Könörgenç şäherinde aradan çykdy we 14-nji awgustda jaýlandy. 35 ýaşynda ýogalan Allaşow Azatlyk radio bilen hyzmatdaşlyk eden üçin türkmen häkimetleri tarapyndan ýydarlandy. Güç gulluklarının işgärleri 2 ýaş çaganyň kakasyna öldürmek haýwatyny atypdy. Ýaş jurnalist Azatlyk radiosunda 2016-njy ýylda bary ýogy 3 ay işläpdi we şol ýylyň dekabr aýynda ejesi Gurban Täç Arazmiýadowa bilen bilelikde nas saklamak aýplamasy esasynda tutsak edilipdi. 2017-nji ýylyň fevral aýynda daşary ýurt diplomatlarynyň we halkara guramalarynyň goşulmagynyň netijesinde Allaşow we onuň ejesi azatlyga çykaryldy. Emma sud olary 3 ýyl şertli tutsaklyga hökm etdi. Ýogsa Türkmenistanyň kanunçylygynda nas serişdelerini saklamak üçin jinayet jogapkärçiligi göz öňünde tutulmaýar. Şondan soňky döwürde bar bolan subutnamalara görä Allaşowyň göreni görgi boldy. Allaşow ýogalýança häkimetleriň basyşlaryna ýygyderli tedewar edildi we birnäçe ýerde güç gullukları tarapyndan saklandy. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri onuň polisiýa bölümlerinde rehimsizlik bilen gynanlanlygyny, şol sanda elektrik togyna tutulandygyny habar berdiler. Türkmen hökümeti Allaşowa 8 ýyllap görkezülen rehimsizliklere we onuň ölümine degişli ýagdaýlar barada uzak wagtlap resmi tesbir bermekden saklandy. Türkmen wekilleri Allaşow barada 2025-nji ýylyň aprel aýynda çykyş etdi we şonda merhum jurnalist barada iňňen kemsedici sözler aýdyp, ony dürli biýdüzgünçiliklerde aýplady. Birleşen Milletler Guramasynyň gynamalara garşy komitetining Jenewada geçirilen mejlisinde Türkmenistanyň wekili Wepa Hajyýew eden çykyşynda Azatlyk radiosynyň Türkmenistanda aradan çykan habarçysy Hudaýberdi Allaşowyň häkimetler tarapyndan ýydarlamalara tedewar edilmänligini hemde onuň arakxor bolandygyny öňe sürdi. Şeýlede Wepa Hajyýew Allaşowyň ilçihana wekillerinden pul almagy ýanşanlygyny, onuň ýydarlamalara tedewar edilmänligini we jinayet jogapkärçiligine çekilmänligini aýtdy. We onuň saglyk ýagdaýy hasawatda öňe sürilşi ýaly türme tutsaglygy diýilýäninden soň yaramazlaşan bolup bilmez diýip Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynyň ýanyndaky hemmişilik wekili Wepa Hajyýew şonda aýtdy. Azatlyk radiosyna ma'lum bolan maglumatlara görä, tutsaglykda saklanan wagtynda Allaşowa hemde onuň ejesine lokmançylyk kömegi berilmändi. Hudaýberdi Allaşowyň tutsaglykdan soň Azatlyk radiosy bilen hyzmatdaşlygy doly bes edenligine garamazdan ol häkimetleriň ýydarlamalaryndan halas bolmady. Birnäçe ýyllap Allaşowlaryň Könörgençdäki öýüne polisiýa we milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri baryp, hiç ýyly sebäpsiz olary gorkuzdylar we haýbat atdylar. Hatda Azatlyk radiosynyň daşugy barada çap eden islendik maglumatyndan soň Allaşowlara her ýerdek basyş güýçlendi. Türkmenistan dünýäniň iň ýapyk we awtoritar ýurtlarynyň biri bolup erkin habar beriş serişdeleriniň işgärleri ýydarlanýarlar, gynalýarlar we olara ölüm howpy abanýar. Hudaýberdi Allaşowyň urulyp gynalan döwründe we ýylatyň Azatlyk radiosyny hatda dinleýänligi üçin ýydarlanan wagtynda 2018-nji ýylda Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ornbasary bolan Wepa Hajyýew Azatlyk radiosynyň jurnalistleriniň ýurtda erkin işleýänligini öňe sürdi. Hudaýberdi Allaşowdan öň azatlygyň ýene bir jurnalisti Oğul Sapar Muradowa paýjygaly ýagdaýda öldü. 2006-njy ýylda Owudan Depe türmesinde aradan çykan 3 çaganyň ejesiniň bedeninde ýowuz zulumyň, gynamalary we boğulmagynyň izleri bardy. Türkmen häkimetleri 58 ýaşly ýanany ýarag edilmekde aýplamaga synanyşdylar. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar Muradowanyň ýydarlanmagyny onuň jurnalistika işi bilen baglaşdyrdylar. Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komiteti Oğul Sapar Muradowanyň ýaşamak hukugundan mahrum bolmagyna Türkmenistanyň hökümeti jogapkär diýip 2018-nji ýylyň aprelinde eglan etdi.
Türkmenistana dini garaýşlar bilen baglykda tutsak edilip 2018-nji ýylyň fevral aýynda 22 ýyl azatlykdan mahrum edilen ýene bir wujdan benisi barada täze maglumatlar ma'lum bolýar. 1984-nji ýylda dowlan Daşowut welaýatynyň ýaşaýjysy bolan Suwhanberdi Gylyjew 1990-njy ýylaryň başlaryna Türkmenistana açylan türkmen türk mekdepleriniň birine umumy orta bilim alyp ýokary hünär okuwyny Haşgabatda 2016-njy ýylyň awgustyna ýapylan Halkara Türkmen Türk Uniwersitetine tamamlapdyr. Ol özüniň dini garaýşlar bilen ilteşikli jenaýatlarda aýyplanyp türkmen häkimetleri tarapyndan tutsak edilmezden ozal terekeçilikler meşgullanýan ekeni. Suwhanberdiň bary ýogy 15-20 semeti dowam eden kadyet diňlenşigi ýapyk kapylaryň aňyrtyna geçirildi. Ol kadyetten göni Owadan Nepe türmesine alınıp gidildi. Ona karşı guramaçylykly jenaýat toparyny döretmek, raýatlaryň arasynda milli we dini düşmançylygy döretmek ýaly maddalar boýunça günä berildi. Diýip kadyet diňlenşiginiň habarly Çeşme Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Delil hökmünde onuň ýanyndan tapylan bir topar dini mazmunly kitaplar gorkadyldy. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Çeşme Suwhanberdiň häzirki wagtda türkmen türmesine ýitirim edilendigini ananylýanyny aýdýar. Ol İslam dininiň taglimatlaryny ileri sürýän Nurçular hereketini Türkmenistana wagt etmekde aýyplanypdyr. Şeride 2024-nji ýylyň oktýabr aýyna başada aradan çykan din ruhanysy Fethullah Gülen tarapyndan Türkiýede esaslandyrylan hereket bilen teşikli hasaplanypdyr. Azatlyk radiosyny maglumatlary boýunça häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistana şeýle jenaýatlarda aýyplanýan adamlar olara garşy gozalan işler umuman kadyet diňlenşigi türkmen kadrlar tarapyndan çykarylýan hökümler barada açyk maglumatlar berilmeýär. Nurçular hereketi 1920-nji ýyllaryň ahyrlaryna Said Nursi tarapyndan Türkiýede esaslandyryldy. Bu gurama 2008-nji ýylda Russiýada gadagyn edildi. Abaşada aradan çykan din ruhanysy Fethullah Güleniň hyzmat adlandyran meýletinçiler hereketi hem Türkiýede esaslandyryldy. Ol 2016-njy ýylyň 15-nji iýulyna Türkiýede bolup geçen döwlet agdarlyşygy synanşygyna aýyplandy. Munyň ýa-ni Türkiýede we dünýäde Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň ýol başçylygyna Gülen hereketi bilen ilteşikli bolmakda aýyplanýan adamlara garşy kampaniýalara girişildi. Gülen ödüne bildirilen aýyplamалар ret etdi we iň soňky demine Birleşen Ştatlaryň Pensilvaniýa ştatynda ýaşap şol ýerde hem wefat boldy. Mundan öňe 2017-nji ýylyň aprel aýynda Türkmenistana gülençilikde aýyplanýan adamlara çykalan kadyet kararynyň göçürmesi Azatlyk radiosyna gelip gowuşupdy. Şonu Türkmenistana türk din ruhanysy Fethullah Güleniň hereketi bilen ilteşikli hasap edilýän telekeçleriň mugallimlaryň suud edilip olara uzak möhletleýin türmete soglugynyň berilenligi ma'lum boldy. Şonu kadyet hökümine ady geçýän 18 adam Türkmenistanyň jenaýat kodeksiniň 177-nji ýagny durmuş milli ýa-da dini düşmançylygy döretmek maddasynyň 3-nji bölegine, şeride 275-nji ýagny jenaýatçylykly düzümleriň maliýeleşdirilmegi maddasynyň 3-nji bölegine laýyklykda aýyplama bildirilip günäli tapylypdyrlar. Soňky ma'lum bolan maglumatlarda Azatlyk radiosynyň Çeşmesi Daşowut welaýatyna 7 ýyl ozal tutsak edilip uzak möhletli türme tutsagyna hökm edilen Suwhanberdi Gylyjewda 1500 jenaýatlarda günä bildirilendigini aýdýar. Mundan öňe 2018-nji ýylda Forum 18 guramasy Türkmenistanyň Nurçular hereketi bilen ilteşikli bolmakda aýyplanyp günä bildirilen başga da birnäçe raýatyň türme tutsagyny barada habar beripdi. Türkmenistanyň hökümeti raýatlaryň esas azatlyklaryny, şol din wujdan azatlygyny berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti Türkmenistany din azatlyklary boýunça aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň sanyny saklap gelýär. Suwhanberdi Gylyjewiň kadyet işinden habarly Çeşme onuň merhum ejesiniň we kakasynyň ömürleriniň ahyryna çenli Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň basyşlarynyň astyna ýaşanyny aýdýar. Olar pahirler Türkmenistanyň ýokary kadyetini ýututdylar. Prezidente hat ýazdylar. Ahir soňy Birleşen Milletler Uramasynyň degişli edaralaryna hat ýazdylar. Munyň ýa-ni olara garşy emkeme gödökçüligi işlendi. Diýip Çeşme aýdýar. Mundan öňe Azatlyk radiosy 2019-njy ýylyň iýul aýynda Gülen hereketi bilen ilteşikli bolmakda guman edilip tutsak edilen bir Türkmenistanlynyň Owadan Nepe türmesine aradan çykanyny habar berdi. Biraz soň şol ýylyň sentýabr aýynda olaryň ýene biriniň öňkü mugullim 23 ýyl azatlykdan mahrum edilen Alişer Muhammed Guliýewiň Owadan Nepe türmesinde saglyk ýagdaýynyň ýaramazlaşanlygy ma'lum boldy. Bu barada onuň odolky okuwçysy Azatlyk radiosyna maglumat beripdi. Suwhanberdi özüne gowny ýetýän, arasy işleýän adamdy. Emkeme
polisiya we prokuratura bilen kanunun dilini gürleşip bilýän we öz hakyny talep edip gorap bilýän adamdy. Diýip Türkmen türmesine ýitirim bolan Wujdan Benniýetiniň kadyet işinden habarly çeşme aýtdy. Azatlyk radiosu Glyjyň ykbaly barada aýdylýan maglumatlar boýunça Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginden hem de Içeri işler ministrliginden resmi tesbir alyp bilmeýär. Türkmen türmelerine ýitirim edilen öňkü siýasatçylaryň, hökümet agdalarynyň, öňkü ministrleriň, Wujdan Benniýetiniň syýasy matdaplar bilen tutsak edilen aktivistleriň we beýlekleriň ykbalyna bagyşlanyp olary diýri görkeziň kampaniýasy hereket edýär. Türkmenistanyň günerti günnäwar sebitleriniň ýaşaýjylary ýeti ulug ýetmezçiliginden şikayet edýärler. Azatlyň habarçylary we çeşmeleri hökümetçi saýtlaryň ýurt içinde ulug el ýeterliliginiň artdyrylan barada berýän habarlarynyň dogry dälligini, raýatlaryň halk üçin derwäs uğurlara serişde goýberilmezliginden gaty nägile bolýanlyklaryny habar berýärler. Ýakyna verilen habara göre Aşgabatdan Türkmennaşa we awada gidýän awtobuslaryň sany artdyryldy. Emma şu aralykda Aşgabatdan Mara günne gatnaýan awtobuslaryň sany 3 bolanlygynyň bireçenli kemeldildi. May aýyndan bäri Aşgabat Türkmenawat awtobusy dollugyny ýatyp galdy diýip azatlyga gelen maglumatda aýdylýar. Daşoğuz bilen Aşgabatyň arasynda inni 10 ýyldan gowrak wagtdan bäri awtobus gatnagy ýok diýip azatlygyň çeşmesi aýtdy. Soňky günlerde awada din jalmaga gidýän raýatlaryň sanynyň artmagynyň fonunda ýurdun günerti günnäwar sebitlerini dören ýeti ulug ýetmezçiligi has beterleşdi. Aşgabat Mara aralygyny awtobuslar günne 3 gedek ýola çykýan wagtynda otlulara we uçary bolmanyna Mardan Aşgabada 5-10 gün öňünden bilet tapyp bolýardy. Emma inni Mardan Aşgabada ne otla, ne awtobusa, ne de uçary bilet tapyp bolýar. Öňler Marada bilet Libaba seredende ganimatdy ýöne indi Mara vilayetinde hem Libab vilayetindäki ýaly ähli umumy bilet gytçylygy emele geldi. Diýip Marly ýaşaýjy aýtdy. Mara vilayetynyň ýaşaýjylary azatlyga Serkedawat, Aşgabat ýolagçy otlusynyň tömüs aýlaryna ýolagçydan kyryn dolýanyny, bu ýagdaý häkimetleriň görmezliginiň mümkin däldigini aýtdylar. Emma ýaşaýjylaryň demir ýol administrasiýasyna ýüz tutup şol otla goşmaça wagonlaryň goşulmagy barada edýän haýyşlary uzak wagt bäri diňlenmeýär. Mara wagtlarynaky çeşmäniň tasdiklamagyna görä tagtabadar şol sanyny ýatyrylan Serkedawat, Ýolöten we Sakarçagy etraplarynyň ýaşaýjylary Tomsun başyndan bäri hat üstü bilen dillen Aşgabatdaky Maradaky resmiýlere ýüz tutup Serkedawatyň 10 wagonly otlu sastawynyň gürüýlatly Mara sebit üçin ýeterlik däldigini aýdyp, oňa hiç bolmasa ýene 5-6 wagonyň goşulmagyny haýyş edýärler. Emma olary bu meseleniň Marada çözülmeýänligi aýdylýar. Sastawlary Aşgabat diýär. Aşgabatda büdjet maliýe serişdelerini tygşyt ulanmak barada ýokardan buyruk bar. Şonuň üçin olar ýol beretleri wagonlaryň tehnik üçinçiligine goşmaça pul çykarmalyk üçin otlyň wagon sanyny artdyran okdymely bolýar. Diýip Mara wagtlarynaky hünärmen aýtdy. Mara vilayetyny şuň kuneçenli şäherara Mary Ýolöten, Mary Serkedawat, Mary Üçazy otlullarynyň ýola goýulmalygynyň sebäbi hem hünärmeniň tasdiklamagyna görä büdjet serişdelerini tygşytlamak maksady bilen düşündirilýär. Lewaply ýaşaýjylar hem ulug gatnaw meseleleriniň bu golaýda çözüljegi meňzemeýänligini aýdyp nägile bolýarlar. Kerki we Türkmenawat aeroportlaryna bilet alyp bilmeýän ýaşaýjylar habarçymyda Lewapdaky aviapetek korrupsiýasynyň olarlar görülüp eşdilmedik derejelere barıp ýetenligini aýtdylar. Öňler adamlar aeroportda giýjesi bilen ýatyp nowata durup 15-30 gün öňünden Aşgabada bilet alyp bilýärdiler. Indi nowata duran adamlaryň arasynda diňe para berýänlere ýa-da araçy tapanlara bilet satylýar. Galanlaryna kassalarda hiç bir güne bilet ýok, öýüňize gaýdy beriň diýilen jogap berilýär. Diýip Lewaply ýaşaýjy aýtdy. Sebitdäki ulug krizisi gönnengöni Aşgabatyň hereketleri we hukuk goraýjy edaralaryň korrupsiýa göz yummak esasynda çuňlaşýar diýip Lewaply demir ýol emellary habarçymyz bilen anonimlik şertinde gürleşenini aýtdy.
Çakyev'in buyruğu var. Demiryol resmilerinin büdjet seriştelerinin bir teňes hem artık sarf edilmesini töhş etdi. Ulanyň niýilýär. Netijede ençe meýişgäriň iş ornuny gysgaltmaly boldy. Kassalarda bilet satuw resmi besedildi. Biletleri satuw awtomatlaryndan satmak buyruldy. Bir näçe stansiýada zerger boýnuzyny farap kerkiçi mukry stansiýalaryna kassirleriň wezipe birligi ýatyrylyp kassalar ýapylyp işgärler işden çykaryldy. Deyip, ol wagdarlaky tam süpürjüleriň iş orunlaryna çenli kemeldilenligini sözüne goşdy. Söhbetdeşmizin tasdiklamagyna görä, yerli ýaşaýjylar ýygyderli arz edip Aşgabatda gatnaýan otlularyň sanynyň köpeldilmegini, vilayet içinde şäherara Türkmenawat Kelif, Zerger Farap, Türkmenawat Seydi otlularynyň dikeldilmegini soraýarlar. Emma ýokarda olary dinlejek ýok. Abaşa prezidenti Trump ve Rus prezidenti Putin 15 awgustda Alyaskada duşuşup Ukrainadaky uruşy soňlamagy aralyp maslahatlaşarlar. Alyaska ýeriniň Washingtondan we Moskwadan deň aradaşlykda ýerleşmegi, Russiýa bilen taryhy ara baglanyşygy hem-de logistiki we howpsuzlyk artykmaşlyklary sebäpli saýlandy. Alyaskanyň çet ýerde ýerleşmegi Putin'e garşy uly ölçüli demonstrasiýalary geçirmegiň mümkinçiliklerini azaldýar. Abaşa prezidenti Donald Trump we Rus prezidenti Vladimir Putin 15 awgustda bir döwürler hyzmatdaşlygyň, bäsleşigiň hem-de çuň simbolizmiň merkezi bolan ýerde Alyaskada duşuşup Ukrainada uruşyň soňuna çykmagy maslahat ederler. Trump sammitiň geçiriljek ýerini yglan edeni Putin bilen arada geçiriljek gepleşikleriň Ýewropada 2-nji jahan uruşundan bäri bolup geçen iň uly uruşy 45 ay bäri dowam edýän çaknyşygy çözmäge gönükdiriljakdygyny we munyň Ukrainanyň hem-de Russiýanyň arasyna territoriýa meseleleri babatyna ulalaşmak arkaly amal ediljekdigini aýtdy. Biz käbir ýerleri ýerine gaýtaryp bileris we käbirlerini almaşaryp Trump 8 awgustda aktamda jurnalistlere aýtdy. Ikisi üçinem amatly şertlerde territoriýalaryň alış-çalış edilmegi bolup geçer diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Sowuk uruşy döwürlerine geçirilen gepleşiklerde orun alan öňkü Abaşa diplomaty Bill Courtney Alyaskanyň saýlanyp alınmagyna geografiýanyň esasy rol oýnanyny aýdýar. Bu ştat Washington bilen Moskwadan tas desseň aradaşlykda ýerleşýär. Şeýle logistika amatlylygy öňler Abaşa SSR sammitleri guramalaşdyrylaryna köp isleg bildirilýärdi. Ýöne känbir tapdyryp durmaýar diýip ol aýtdy. Alyaska aslında Moskwa bilen Washington'un arasına ýarty ýoly meňdeş mümkinçilikleri hödürleýär diýip Courtney Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Putin we Trump tas deňeçer ýol geçýärler diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. New Haven Universitetiniň içerik howpsuzlyk we halkara gatnaşyklary meseleleri boýunça professory Matthew Schmidt'e görä bu sammitiň geçirilýän ýeri Putin üçin iňçe ýöne ören möhüm bir utuk hödürleýär. Rus mediasy Schmidt'e görä sammitiň öňler bir döwür Rus territoriýasy bolan ýöne 1867-nji ýylda $7,12 milyon Birleşen Ştatlara satılan yerde geçirilmegini magtady. Alyaska ýeri döwletleriň territoriýa sowdasyny ol ýerde ýaşaýan adamlary nazara almazdan ýeňil gopuşlaryny simbolizleýär diýip Schmidt aýtdy. Alyaska Fairbanks Universitetiniň Arktika howpsuzlygy boýunça professory Troy Buffarda görä beýleki bir möhüm mesele howpsuzlyk bolup durýar. Alyaska 730 000 ýaşaýjysy bilen 50 Abaşa ştatynyň arasyna ýyl sany boýunça 48-nji oruna gelýär. Bu bolsa Birleşen Ştatlaryň beýleki ýerleriniň köpüsi bilen deňeşdirilerine howpsuzlyk babatyna amatly bolup durýar. 250 000 ýylaty bilen ştatyň iň ýeri şäheri bolan Anchorage'in ýokary amatlikly logistikasy bar. Sammitiň bu ýerde geçirilmegi mümkin diýip ol aýtdy. Bu Elmander Richardson birlikdäki harby bazasy bilen hem goldanýar. Ol ýerde müňlerçe Abaşa harbysy bar. Anchorage'de ýollary, köçeleri we binalary petiklemek düýbünden kynal diýip bu fart aýtdy. Putin Birleşen Ştatlarda meşhur däl. Pew barlyk merkeziniň ýygyna çap eden pikir soraşynyň netijeleri Amerikanlaryň 84 göterüminiň dünýäniň meselelerine dogry çözgü tapmakda Kreml liderine Aziýada dolu ynamsızlyk bildirýär. Ýöne 3-nji ýurtda sammit geçirmeklik halkara jinayet kadiýet tarapyndan uruş jinaýetleri boýunça Putin'e garşy aýyplaw taýýarlamak bilen çysyrmyşdy. Halkara jinayet kadiýetine agza bolan döwletler 125 döwlet eger Putin öz territoriýalaryna aýak bassa, onu tutsak etmeli bolýarlar. Birleşen Ştatlar halkara jinayet kadiýetine goşulmady. Putiniň Birleşen Ştatlardaky jemgyýetçilik keşfi erwet bolar ýöne egerde olar bu sammiti Washington Kolumbiya okrugyna geçiren bolsadylar, onu ol hassa erwet bolar diýip bu fart aýtdy.
ABŞ paýtagtynyň bir neçe sagat aradaşlykda 13 milyon Amerikan ýaşaýar. Putin we onuň Ukrainadaky uruşuna garşy çykýan adamlar Washingtony şeýle duşugyň geçirilmegine garşy aňsatlyk bilen uly ölçüde demonstrasiýalary guramalaşdyryp bilerler. ABŞ raýatlar Alyaska ştatyna barmak üçin müňlerçe mil ýol söküp Kanadanyň üstünden seýahat etmeli bolarlar. Alyaska uruş boýunça içerki howa gatnawlary tutuş Birleşen Ştatlarda iň gymmat gatnawlaryň hatyryna gelýär. Bary ýogy bir hepdeňinden uçur biletlerini tapmaklyk kyn bolar. Ýöne şonu da bu fart Anchorage'de ýoluň ugruna protestçilerin ýygnanşakdygy, olaryň Ukrain baýdagyny ýa-da Ukrain baýdagynyň renkine plakatlary götürüp çykmakçy bolýanlyklary barasyna gepurunlaryň bar bolanyny aýdýar. Courtney Putiniň şeýle protestler görmezlik üçin pile ýaly oranyp gelmegine garaşýanyny aýdýar. Alyaska başa Rusiýa gatnaşyklaryny elmydamada möhüm orny eýläp gelýär. Ikinji jahan uruşy döwründe Alyaska Land-Lease programmasyna, ýagny Card-Cray maksatnamasyny möhüm ýere eýläpdi. Sowet uçurmanlary ABŞ-da ýasalan uçurlary Alyaskadan alyp gidip Bering bogadynyň üstü bilen olary Rusiýa äkidipdiler. Takminan 8000 çemeti uçur günbatar Alyaskanyň Port şäheri bolan Noamdan Rus frontuna eltilipdi. Şol hyzmatdaşlyk 1945-nji ýyldan soňra öz orunyny gapma garşylygy aldyrdy. Sowuk uruşy döwründe Alyaska Moskwaga Goro galas hökmüni harwalaşdyryldy. Polyar hüjümlerden gorunmak üçin ol ýerde radar deskalary tutup saklaýjylar oturduldy. Bu unuky günde ol Amerikanyň iň ýeri häzirki zaman söwüş uçurlarynyň hemde howa hüjümlerinden gorunuş ulgamlarynyň ödünni jemleýär. Ferişdelere we Arktika sewtine buzlaryň eräp täze ulak ýollarynyň açylmagy bilen bäsleşik gyzyrşan mahaly köne dartgynlyklar gaýtadan dolanýar. Alyaskaly bir komandir 2021-nji ýylda Alyaska howa gorunuş dolunyň içinde we goloýuny tutulup belligi alynan Rus uçurlarynyň sanynyň post-sowet döwürdäki iň ýokary derejesine çykanyny aýtdy. Rus uçurlary entegam başa çäklerini synap ol ýerlerde dowamly uçuşlary amala aşyrmagy dowam etdirýärler. Soňky sapar şeýle hadise ýylyň dowamyny 5-nji gedek 22-nji iýulda bolup geçdi. Käbir ABŞ resmileri barha ýygjamlaşýan Rus we Hytaý harby işçiligine jogap hökmüni Alyaskanyň Aleut adalar zynjyryna sowuk uruş döwrüne harby deskalaryň gaýtadan dikeldirmegini talap edýärler. Putin Trump'a täsir etmek tagyrlalarynyň çäklerini Alyaska sewtine Russiýa bilen Birleşen Ştatlary birleşdirýän ýer hökmüni ünsçekçek bolup biler. Kremlin ýokary derejeli daşary siýasat maslahatçysy Yuri Ushakov Alyaskany iki ýurdun Arktikadaky umumy frontuny şöhrelendirýän simbolik ýere atlandyrdy. Rusiýa we Birleşen Ştatlar bir-birek bilen ara çäkleşen ýakyn goňşulardyr diýip Ushakov video beýanatda aýtdy. Bu sammit parahatçylyk babatyna oňy netije berse-de bermese-de Alyaskanyň global üns merkezine çekilmegine seýrek pursat bolar.